Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dorogие turkmenistanцы. Bütün Türkmenistan boyunca geçen yağış yağmurlardan soň çıkış ettik bolýan arasynda bizim abonaçylarymyzyň biri Tagtabazar diýip ýazdy. Dogry, indi şol Tagtabazarly meselelem agzak galaly. Sebäbi Tagtabazaryň içinden gelen sil aňryk bir ýol ötene tarap baryp aňyrda bizim Türkmenistanyň buluşlaryna şolun owallaryndan geçip o taýda zaýaçylyk bolupdyr. Ýene de bir guşy tarapdanam ullakan şeýil gelip bärik bir Çemenawat diýilen owatyň üstünden bir neme ullakan suw gelip o taýda da zaýaçylyk bolupdyr. Görür ýalylar. Iň esasy ýerem ýanky şol owgan tarapdan şoraýmak diýilen şol jaryň içinden aňyrdan gelýän suw ol batkynyň ýokurragyndan geçýärdi, beýlek sarabada tarap Sinýada. Onuň şo wagt şo tarapdan aňyrdan şo 18-nji birinji zastawaň arasyndan gelip ýören naryat bar. Şu 5 esker, 6 sanak esker bilen bir starşyna gelýärler naryada vodovozy. Şolary sil alyp gidipdir. Olary tapy bilmän gaty ullakan kynçylyk görüpdir adamlar. Bizim çeşmelerimiziň aýdyşyna görä bir adama diýdi, bäşdem ýanky tapylypdyr jededi. Birden şu wagt içen tapanatlar. Haramda milli pidir, ogly serde artacak şu halkyň aladasından şu derejede daşdygyny bildirdi. Bulara millet gerek gel. Bular diňe Türkmenistanyň nefti, gazy, yer asty, yer üstü baýlyklar şolary tohum tijiniň arasyna satışdyryp, bulaşdyryp diňe baýlyk. Odal garyp bolup soňra baýan iýmez içmez soň baýamak bilen. Oň üçin näş wagt tereden bolup beren zatlaryny muň iýdin aýdyňlar. Şu wagt bir haramdağ diýip bir şäher salyp gördü. Oňa bir giden milliardlap pul gitdi. Aňyrda 70 000 adamlyk diýip 2 000dan artykmaç däl. Ýene de ikinji tapgyryndan 5 milliard pul aljakmyşyna ýene de bir tapor zawod, fabrik kurjakmyşyn. Aňyrda da şol inni ondan bundan adam elýär-de işlemäge. Basymynda şol aňyrdan şu ahala giren soň haýdy welaýetden gelseler, o biz meýnemi nirede aňyrda bir migrasiýa gullugynyň bir wekilligi bar, şo taýda bir nemäni peşada goýdurma. Ondan bir haramdağ şäherine barýanda o taýda da o sen nirede ýaşap, inni aňryk baran soňam. Inhäre guruluşyk geri, inhäde kampy. Şol karalykdan başa çykmaga yerem ýok, ruhsadam ýok. Ýeredigen gün tutýarlar muny. Tutan zaman mara hol aňyrda arzu diýilen ýer, Aşgabatyň arzu diýilen bir etrafynda şo taýda bir öňkü bir eltepeşniklerini işläp aňyrda bir içenleri ertilýän ýer. Şo tak ertiýärler, onuň çykajak oradan 50-20 manat töle, 30 manat tapsa töle. Bular mara it biçeniň tewdasy, bular gelýärler işlemek üçin ay beren bolýarlar, ol ýanky bu pulun berýärler. Berýärler won ýani on näme dollary bir resmi kursu boýunça hasaplasaň agul 1000den gowrak bolýar. Emma 5 etse ve 6 etse kiçelseň bolýar bir 270 şu töwerek dollar bolupdy. Onam günne sen muňa төлejek bolsaň, ýaşajak bolsaň, ýene de otak 51 manat, 30 manat beýlek. Şolong mara it biçeniň tewdasy bulary aýlygam ýokula, emma gelenni şol öz öýüne kömek etmek üçin gelen adamlar. Aha set Türkde de ýaşatmadyňlar bular. Ýewropada da ýaşadyňlar. Haramda milli pidir. Serdar saçak. Bu bolup beren zatlar näme? Bu halkdan sizin näme algyňyz bar? Gan algyňyz barmy? Kimini goýmadyňyz Kavit tarapda? Yarım milyondan artykmaç adam öldü. Sizin bu bolup ýörüşiňiz milleti haçana çeni beýtirip gazyp otak ýöreme, bärik ýöreme, bulan türkmeniň ýurdy ýokmy, watany ýokmy? O näme üçin bärik belenni ol siz bilen mara ýerde türmede oturan ýalyga ol haramdağ diýilen ady gowusun onuň. On ady üýtgemese hiç saçan mara on düzgüne mi üýtgemez? Haramdağlygyna galar. Ýöne millet ahyry muňa çydaman bir gün ahyry
Büyüksörap mesela sen bu yöne beytirip näme kiçeldip ýördüň welaýetlerden gelen adamlar. Ahallana vara, adynyň namasyny vara, itin gurunyň aşagyna dıktın sen. Ha? Bulanlara öldürülerini öldürdün. Basıbilerini bassın. Eýleräk beýleräk bolanlara mara 5 manat pul bilen satyn alýan, özüňe el çarptyryp ýörsiň. Onuň ýende baýrak beýleklerek bolsa bulara bir un alýanyňyzda aýna işlersiň pul gazanarsyň diýe erkiren meni sen öz dogan garnaşyň bulanyň eline zatlaryny alyp onuň öz edenini edip ýörler. Bu bolup ýörşüňe nirek barjagyna düşünýäňmi sen? Ha? Ýöne siz münasibem şoňa. Ol diýilýän pul işlerini de aňyrda şo haramda. Ol 7-8 saat işlerine. 10-12 saat işledip edil kul ýalar, giýji unni. Mümkin näle ol edilýän zatlar. Bu milleti näme çekolýanyz? Nirek ertip näme üstünden itekläp dursun halk. Halk ahyry bewsir. Ahyr turur millet. İsleýäňiz şo bolsa. Halkyň haky bar. Sen özüň hiç ýerdenem geçen näsin? Sen bir ýanky viza bilýärmi şonu? Sıçyk. Ne? Sen kakan ýerine her bir kil boldy gelenme. Nirede sen vizany bilýärmi? Bu milleti näme beýtirip otaýda da ştamp koýdur, berde de ştamp koýdur, ha? Millet sizi tutsa bara, tohum tiyizini balany da sıpırıp bara sırtyňyza bir ştamp koy urar bolýan, ýurduň içine durasyňyz gelmez sizin. Siz münasip boňa. Halkyň hakyny depeler. Halkyň haky bar, narod imeýet prawa.